Awala musulman dogan, bir gije şu musulman doganyň ýanyna men gitdim-de. O baryp oturyşma bolup gitdik. Öýüne bardyk, kän sylag-hormat etdi. Oturyşdyk, çykyp gaýtdyk. Soram külle mantykada şaýa bolupdyr, Amanlahyň gaçyp gitdi. Ýok musulman dogan, men gaçyp gidemak. Şo gije men bardym, galmana bardym. Şu Molla Esedulla Ekberiň öýüne. Gürrüň edeýin diýdim, gürrüň edip gördük. Näçe zat sorady menden, men bilemak diýdim. Tahkygym ýok muň hakynda diýdim. We näçe zady men soradym, o bilmedi. Oňam beýle-şeýle gürrüň boldy. Ahyr şamdan soňra men gaýtjak. Nädip gaýtjak, galarsyň-da falan beýle-şeýle önden ýok. Men diýdim, bir agyz diýdim. Sen dost çemberde hallaşdyň maňa belli boldy diýdim. Ýöne diýdim, we diýdim, gözleş, şyň yzy gawa barmar saňa diýdim. Gaýtdym, ahyrky aýdan kemi şu boldy. We-de diýdim, Allah Tagala hadys kudusyda aýtýar, Men aada li weliýen faqad adantuhu bil harb. Her kim meniň welim bilen, dost, öwliýalam bilen duşmanlyk etse, Allah men elan we jeň etýän, Allah bilen tarap. Men we-de diýdim, şu dýubent diýip beren zadyň inälekem we-de. Muhammet Emin ahun şu äkiş kitabyň äkidin al. Filmini şuny düşür. Şi Dýubent diýip gelen jemaatyň diýdim. Şunda adajygyndan 22 nefer ölenden soňra şulaň gabryndan hoşboýy çykyp, şula bir sahaba keramat adamla, men diýmeýän Dýubentde ýalňyşlyk ýok diýip diýdim. Her ýerde ýalňyşlyk bardyr we her kimde-de ýalňyşlyk bolýandyr, emma sen şu Dýubent diýýäniň paýo esasy bonýady Şeýle bir ulamalar eke şulaň gabrynyň 20 ikisinden hoşboýy çykyp külli älem barahym şadaýwahym mutewejje bolup şeýle bir keramat görünýän adam. Onda Öwrül akam näme diýdi? Ýo diýdi, siz diýdi, keramat taraşy etýärsiňiz diýdi falan öýle ýalak diýdi. Men bagyşla diýdim, inäleke Musa Ruhani Albazi rahmetullahi aleý ýaň bir näçe ýyl boldy dünýeden gidene diýdim. Şoň gabryndan hoşboýy çykdy. Men diýdim, keramat sazy etýärler ba, ol ol uçdy, Bul gondy, bi geldi, o bardy, emma men diýdim, şu diýdim bir aleky gürrüňde, gabryň depesinden iki çelek diýdim, atyr guýup bolmajak-a beýle diýdim şu zady diýdim. Ki şu taýda bir mübarek ynsany ýaty, şonuň mübarek jesedinden şu form bir hoşboýy çykyp, Allah Tagala tarapdan bir şu bir täýit. Emma sen diýdim, wele şyň yzy gawa barmar, sen şeýle bir adam bilen tutuşma diýip, soňky aýdan kemim şu boldy. Soram geldim men öýe. Oňam o tahkyk etme boldukda. Tahkyk edip men bir närseni SMS iberdim beýläk garşy. SMS iberdim, SMS-e jogap ýok, SMS-e jogap ýok. Aga sen şu mesele şeý diýýäň, bu mesele näme diýýäň, bu mesele näme diýýäň, bu mesele näme diýýäň. Seni kamana täwil isbady kullu munkar ine Imam Buhary rahmetullahi aleýh we kullu şeýin halikun illa wajha eý mulkuhu diýip täwil edipdir. Sen bu ýazan jazany sen kulen täwil bilkul marahim ehli sünnet wel jemaata. Ters diýip aýtýaň. Bul aýtýanyň näce bolýa? Jogap berebilmäni ahyr men şu SMS-leri iberdim molla ýaňky goja molla. Ady näme oň? Dos oglanyň. Jemaletdin hawa. Molla Jemaletdini men iberdim. Onam bu ahyr maňa darygyp zeň urdy. Molla Esedulla Ekberiň özi. Muhammet Emin ahundan ýanymda men guşyny aham bolenguda goýdum. Onam şonda arada gürrüň boldy. Onda men ahyr diýdim, agaý falany diýdim, we-de diýdim, men tahkyk etdim şuny diýdim. Şu tahkygyň tökenen güni inşallah men seni munazara çagyryp betin diýdim. Taryhyny şo gün ýaddaş etdim, ponzde ýazde hezar size nebetdo. We elhamdülillah şu tahkyk şu günki gün öz hetdine görä bir kemala ýetigli, şu günki gün şu CD-de şondan şim bolupdy. We seni musulman dogan ki sen şu günki gün şu iddia bilen mantaga geligli, senden tagaza musulman dogan sen şu fakat sen şu gel, Ta hakykat belli bolsun. Bizem hakykatyň yzynda. O sen hem bagan görünip durşy hakykatyň yzynda bolsaň, inşallah taala gelersiň. We näme eder hakykaty? Aýa sen alyp barýan ýoluň ýalňyşmy? Ýa biziň alyp barýan ýolumyz ýalňyşmy? Inşallah taala näme bolar? Belli bolar inşallah.